Prezident Göktepe'de Akkoyun toyu sadakasyny berdi. Mariyanyň baş mescidine telewizion üçin sadaka urnap ýazgy edildi. 27-nji ýylyna Mariyanyň baş mescidine prezident Berdimuhammedowyň dowlany gününe bagyşlanyp ýaşyllaryň aýet tewir okumak çäresi geçirildi. Bu çäre prezidentiň 29-njy ýylyna belleýän dowlany gününe gabatlanyp döwlet telewizionyny efire bermek üçin öňünden ýazgy etmek maksady bilen geçirildi diýip Azatlyk radiosynyň marly habarçysy 29-njy ýylyna habar berdi. Mescidde 27-nji ýylyna ýaşyllary ýygnap olary aýet tewir etdirip video ýazgy düşürdiler. Bu ýazgy 29-njy ýylyna prezidentiň dowlany gününe bagyşlanyp düşürildi diýip habarçy aýtdy. Onuň maglumatlaryna görä prezidentiň dowlany güni polisiýa işgärleri şäherde tertip düzgüni goramak işlerini Ağ eşikde bayramçylyk eşigine ýerine ýetirdi. Türkmenistany prezident Berdimuhammedowyň dowlany güni tas döwlet bayramçylygy derejesinde bellenip geçilýär. Döwlet telewizionyny efire berilýän Watan habarlary gepleşigi 29-njy ýylyna 2 sagata olay dowam edip, onuň 1,5 sagatdan gowragy prezidentiň 63 ýaş Akkoyun toyuna bagyşlandy. 29-njy ýylyna ministrler kabinetiniň döwlet howpsuzlyk geňeşi bilen bilelikde geçiren ýygnagyny döwlet adamlary prezidenti onuň peýgamber ýaşynyň dolmagy münasibetli gutlaw sözlerini aýtdylar. Onuň ýa-da Berdimuhammedow Göktepe'niň mescidine berilen sadaka gatnaşdy. Ahal vilayatynyň imamy aýet tewir okap döwlet telewizionyny eşitdirilýär ýaly olary ata-babalaryň ruhuny, hususan Göktepe galasyny watan üçin, din üçin, ar-namys üçin şirin janlaryny pida eden gerçekleriň ruhuny bagş etdi we prezidenti can sağlyk arzu etdi. Beýlik tarapdan Berdimuhammedowyň Akkoyun toyu sadakasyny daşary ýurtlarda ýaşaýan türkmenistanlaryň onuň rejimine bildirýän protest çäreleri köleге salýar. Prezidentiň dowlany gününiň öňü syrasyny 26-njy ýylyna Istanbulda onlarça türkmenistanly 28-nji ýylyna Washingtondaky Türkmen elçixanasynyň öňünde Abaşada ýaşaýan aktivistler we migrantlar Berdimuhammedowyň rejimine garşy protest çärelerini geçirdiler. Olar öz çykyşlaryna ýurtdaky syýasy we ykdysady şertlerden şikayet edip Berdimuhammedowy işden çekilmäge çağırdylar. Azatlyk radiosynyň marly habarçysy prezidentiň dowlany güni şähere çykyp resmi taýdan bayramçylyk libasyna bürelen çäreleri halkyň bildirýän reaksiýasyny görünýär. Adamlar gaýgyly diýip habarçy aýtdy. Ol prezidentiň dowlany gününe bagyşlanyp geçirilýän bayramçylyklar barada pikir sorap, gurrundeş bolan ençe söhbetdeşlerinden şol bir jogap aldy. Öýde çörek gaýgy, çörek tapan günümiz biziň hojalygymyzda bayramçylyk, hususy dükanlarda çörek bar, emma pul ýok diýip olar aýtdy.